Zekerullah, Allany ýatlaýarlar. Eý Alla, men-ä bendäň, ýalňyşdym, iştibah etdim. Sen Rabbym, geç diýýär. Eznebe abdi zenben, fealime ennehu enne lehu rabben ye'huzu bizzenbi we ýagfir. Fakat gafertu lehu. Meň bendäm günä etdi diýýär Allah Teala hadysda. Kudsy hadys. Meň bendäm günä etdi. Günä etse-de eýesiniň bardygyny bildi, günädigini bildi. Eý, eý, eý Rabbym, eý eýäm men günä etdim diýdi. Günäm geç diýdi. Eýesi bardygyny bilýär. Şo günä bilen tutup mujazat edeýin diýse edibiljegini-de bilýär. Geçeýin diýse geçibiljegini-de bilip meň gapyma ýykylypdyr. Şu günäni geçdim bendämiň diýip aýdar diýýär. Hudaý Tagala. O zaman şo günä geçdiň ýüzi gara kenarrakda dur, o sefiň ahyryna gidem diýmeýär. Muttakylardan etýär. Şol körüge girip çykan demir ýaly towbanyň ýürekden hyjalat, şermendelik körügine girip çykdy o. O imany sabydy arassalandy. Allah Teala o günäni öçürdi, ýok etdi. Bu ýüregini päk arassa, iman nury bilen munawwer bolup Jatdadan ýöräp barýar. Hudaý Teala gyjyt berip kiçeldip soňkusy öňküsini ýatlap sen ahyrdan gel diýmeýär. Getirýär muttakylaryň radifinde goýýar Allah Teala. Nagat Allah rahimli şefakatly. Biz nagat nasepas. Biz nagat näşükürlik etýäk Allah Tealanyň bu pazylynyň gadyryny hormatyny bilmeýär musulman doganlar. Şu wagt hatda ejeň ataň da birsi günä teleki iş etseň Birnäçe wagt ýüz bermeýär saňa. Geçse geçýär, ha ýüz bermeýär kän. Şaýdan bir wagt gyjyt etsin ýüregiň ýüzüňe de ursun. Allah şony etmeýär. Allah bolup etmeýär. Gaýtyn seni getir redife evvelde muttakillaň redifinde goýýar Hudaý Teala. Ve men yagfiru zunube illallah. Allah'dan başga günä geçjek barmy näme diýýär. Ve lem yusiru ala ma faalu eden işine ısrar edenak etdi, savuldy. Ma asarra men istagfara ve in aade fil yevm 70 merre diýipdir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir adam günä etse, onsoň çyndan ýüregine pişman bolup, narahat bolup toba etse, ey Allah öwrüldim. Ey Allah iştibah etdim. Geç diýse, geçer Allah. Aldanyp ýene etse ýene geçer Allah Taala diýip. Welew bir güne 70 ýola möwrelese hem diýipdir. Muň manasy günä ediberiň diýdigi däl. Muň manasy günä ediberiň diýdigi däl. Emma Allah'yň fazly, rahmeti bendesine nagat kändigini aýtmakdy. Wahum ya'lemun. Derhal ki özleri bilýär. Bilýärler ki eden işini ýalňyşdygyny. Allah'ın hakkynda bendeliginiň hakkynda kusura kutahy edipdir bilýärler. Wyždanlar narahat. Allah şoň üçin geçdi.